Ýakyljaňyza salam dostlar. Bolan bakalardan ýene birini aýdyp bereyim. Bir ýaş olarak bu wagt öň bolan ýagdaýy aýdyp berdi, bir aýal masala. Gyýy wagtym diýe, gyýymdan ýa bir oglan ýa indi maňa ýaranjak bolup algaýat diýe. Basta diýe gowut diýe, diňe diýe şu gowda çek bolýardy, gowutma ýarajak bolýardy. O hiç ile föwüşmek yok, gowuna degişmek yok. Garaz idealni adam ýalyk öwrüne alyp barýar diýe-de. Menem diýe buňa diýe ağırlandım diýe, hakykatdan hem şular gowdur diýip ağırlandım diýe-de. Onsoň diýe wagt geçip başlap diýe, bir ýyl 2 ýyl ýaşaýyp gurlaşdyk diýe. 2 ýylyň dowamynda diýe, ýekece taparam maňa diýe, gowunuma degije zat aýtmady diýe. Onsoň diýe ýankandy men ananam soň diýe, ey men şoň bilen bagtly bolarno, bagtym şoň bilen öýdýänip diýe pikir etdim diýe. Onsoň diýe ýanky diýe men öýe adam uratjak, o rady bolsaň toýa delli aýtdy diýe. Menem bolýar diýip diýe men rady boldum diýe, onsoň ejem daha aýtdym diýe, eje şular ýalyk ýagdaý. Şunýalyk şu öýe adam uratjak bolýar diýip aýtdym bolýar, ejem diýe bir wagda diýe sesini çykarman pikirlenip durdy diýe. Soň diýe han men bir kakamyny maslahatlaşaý, ne aýtdy diýe. Onsoň diýe bir kunyň diýe jogabyny aýdars, enta gowlukmy? Awa, jogabyny aýdýansak diýip aýtdy diýe. Bir kun geçti diýe, hiç diýe, ejem diýe jogap beren ok diýe. Onsoň eje kakam bilen gurlaşdyňmy, näme diýdi? Soraýarlar, uratjak diýe, näme diýip aýdaýyn? Soradym bolýan diýe. Beýdim kakam aradylyk bermedi diýip aýtdy diýe. Menem diýe, näme üçin bermedi diýip soradym diýe. Ýok, beýdim ol sen pikir edýän oglanyňam däl, sen diýen oglanyňam däl diýip aýtdy diýe. Onnodan ýok, siz ýalňyşýaňyz, siz şol bilgesine edýänsiňiz, men şoň bilen bagtly bolan, men şondan başga adam men bagtly edebiljek ýok, zat diýip aýny şey diýip ananmadym diýe-de. Oň näme diýselerim ýok, diňe şol öz diýeni tutup durdum diýe. Indi olaram diýe gyýdym, bir arady däl, garaz nämese-de bir saňa şoňa seni berbilem zok diýip aýtdy diýe. Indi ýan gowlanam diýe, diňe diýe soraýa diýe, o soradyňmy, näme diýdiler, men uradaýynmy, garaz diňe şey soraýa diýe-de. Öýdäklere närazy. Menem indi diýe iki oduň arasyna şey diýip düşdüm diýe. Onsoň ahyrsoň diýe bu gyssap başlady diýe-de, bolun näme etýäň bol, menem öýlenmeli. Garaz diňe şey diýip gyssady diýe, menem ahyr diýe aýtmaly boldum diýe, ýok, öýdäklere aradyçylyk beren ok diýip diýe. Bolonna diýe, bolonna men sen alqaçaýyn diýip aýtdy diýe. Menem diýe ilkä diýe pikirlendim diýe, soňundan ejem bilen kakam meni şu çakaçyny ösdürip betişdirip hijem maňa ýalňyş zat diýmediler, belki aýdanlaryna hakykat bardyr diýip pikir etdim-de diýe, boyun gaçyrdym diýe, gaçmakdan ne. Onsoň şey boyun gaçyrdym bolýan diýe, ýanky diýe birde üýtgap başlady diýe, ýöne diýe gurlaşanyna da grubu gurlaşyp, ýa föwüp, ýa ýene bir zat diýe, öňkü edýän hereketlerinden hiç zat galmady diýe. Menem diýen geň görýän ne, bana hem beýt diýe, gara şey diýip diýe gurlaşýar diýe bolan, ýanky ýöne diýe beterinden beter çykyp, hemmesi 2 ýylyň dowamyny özüne näil alyp baran bolsa, 360 gradus şoň ters tarapy diýe, hiç ýylyk diýe öňkülerinden hereketlerinden hiç galmady diýe. Şey diýip diýe, ne wagt esti bolam diýe, özüne şey diýip başlady diýe, menem diýe föwüşýardyk diýe bolýar. Näme deli ýanky diýe, hemen goýberin ok diýe. Goýberasy gelen ok, hemem gurlaşanyna da grubu gurlaşýar, men gowunma diýip gurlaşýar diýe. Ahyr diýe bolmady diýe, kakamyň ýanyna bardym diýe, kaka şular ýalyk bir soragma, bir mümkin bolsa jogap beren diýip diýe. Bolam gel gyýdym, näme boldy diýip sorady diýe. Näme üçin siz şoňa barmagyma rady däl diýe. Bolam diýe, oturt diýe, ýylgyrdy diýe, maňa seretdi diýe. Gyýdym, sen şular bolan näme jogap berýän diýip soradyr. Bolam 2 ýyl berýän diýdim diýe. 2 ýylyň içinde hi ütgüşmi gördüň şol oglana diýipdir. Menem ýok, görmedim. Edil ideal oglan ýalyk maňa gatnaşdy, hiç ýyla gowunuma degmedi. Hiç zat menden hantama bolmady, garaz gaty oglan diýip aýtdym diýe. Olam diýe ýene de oturtdy diýe, ýylgyrdy diýe. A sen ne hawaryň barmy diýip diýe. Menem nämeden diýip soradym diýe, olin ol oglanyň öýlenendiginden diýdi. Olin üstünden ýa gaýnaw suw öýlenýär boldum diýe. Näme öýlenen? 2 ýyllap men şoň bilen gurlaşyp, men şoň öýlenendigini bilmeýänlerim diýe. Onsoň diýe kakam diýe ýene ýylgyrdy diýe. Beýdim, bala oglan öýlenen, awa sen başyňa aýlap berýän, sen bilen wagt geçirmek üçin, sen bilen şey diýip gurlaşdy, iň soňunda da şey diýip öýlenmek niýeti bilen saňa bol men saňa uratjak diýip diýe, sen üstüne şey diýip diýe, adam uratjak boldy diýe. Onsoň menem indi pikir etdim diýe-de, kaka, aýer öýlenen bolsa uratjak adamlar ejetler geljek bolsa olar bilýändir diýip aýtdym diýe.
Kakam diye yine de sesin çıkarmadı diye ýylgart diye wagtynam inte gatsada bolýanda diýip aýtdy diye. Sen öýüňe uğratjak adamlaryny otayda baryp gurlaşyp, ellerine pulun berip, barıňşylara şey diýip, maňa şunday guda bolup beriň diýip, adamla gurlaşyp uğratsa da sen biljek adamlar ýok diýip aýtdy diye. Diýip oturup pikirlendim diye diýme, onda siz maňa ýönemeni şu zatlar etmediňiz diýip diye. Şondan soň diye, menem diye baryp aýtdym diye, sen öýlenen ekeniňe diýip bolýan diye. Bir hile edip de yüzüme seyretdi diye, sen nereden bilen o zatlar diýip aýtdy diye olýar. Diýme, onda hakykat ekenine diýip aýtdym diye. Şeýtdim de diye, inni gaýdyp maňa jaňam etme, men ýanyma gelmede, men sen bilen görüşmegem islämok, seni bilmegem islämok diýip öňürlip gaýtdym diye. Şondan soňam diye näçe tapar diye jaň etdi diye, SMS ýazdy diye, sen o pikir edýän zatlaryň däl ýalňyş düşünipsiň we şoňa meňdaş zatlar diye. Ýöne şonda da diye, men niýe dinlemedim diye, näme de bolsa diye, şu taýda diye, şu ejemle kakam diye men şeýdip diye saklanlar, gowuldy diye, bolmasa diye, eger de diye bolýa diýip gaçan bolsam diye, kim bilýär diye, bu wagt nämeler boljakdy men bilen, nähili ýagdaýlara düşýükdüm men niýe de. Gara şeýdip öz başyndan geçen wakany gurrun berdi, öz durmuşynda bolan zady gurrun berdi. Käwagt adamlar size gowurunsa da asliýetinde şol adamyň gowdugyny aňladan ok. Bir bähwidi üçin ýa-da sizden bir zat almak üçin adam gowurunyp bilýär. Ähli janyňyň janyňyz sag bolsun, saglykda bolşalyň, sag bolun. Saňa duşanym gowulaýdy, saňa pulum bereýin diýip berdim. Ähli janyňyza salam dostlar. Bolur makalardan ýene birini aýdyp berdiler, oglanyň biri. Ýysyk diýe ýolga gelýärdim diýe biz möýün tarapdan Bärik şähere tarap. Ondan şu köşeň deňlerinden geçip barýardym bolýan ýa, bir daýdaçyk görüp barýar diýe, öz diýe şol ýa-ki boşan baklaşka zat ýygnap görün. O şoňa diýe gördüm de diýe, durdum diýe. Şoňa diýe bir aýdan ýenim ma, şonu bir bereýin şoňa diýip diýe. Ondan maşynadan düşdüm de ýanyna tarap ýörüp başladym bolýan ýa. Goý oglum geldiňmi, men saňa açandan men garaşyp görnýit diýe bu daýda. Menem nähili siz maňa garaşyp görsiňiz diýip salamlaşdym diýe, men niýe siz diýe men tanaýaňyzmy diýip soradym diýe. Olam hawa diýe, men saňa ýadyňa düşýärmi, öň bir sapar duranda şeýdip, sen maňa pul beripdiň, men şonu saňa ýygyna berjek bolup açandan men garaşyp gördüm, mene ýygnadım şu pully aýtdy diýe. Menem daýdajan duruň, siz ýalňyşýaňyz, men size öň göremokdum, sizi tanamok, men gaýtam durdum, size pul bermek üçin diýip aýtdym diýe. Onda da ýanky diýe, ýok diýe, men ýalňyşamok diýe, nädip ýalňyşan nit diýe. Ýadyňa düşýän jylaryňy giýsikde diýe durduň diýe, şo wagt diýe ýanyma geldiň diýe. Men saňa diýe şonu haýyş etdim diýe, maňa pul kömek gerek, puluň bolsa kömek edäý diýip aýtdym diýe. Senem şonu diýe, me daýda diýip puluň berdiň diýe, şeýdibem diýe gitdiň diýe, men saňa näçe garaşdym diýe, sen niýe näçe watlap gelmediň diýe. Ne şu adam geldiň, meniň seň öňde bergil bolmaýyn diýip pul uzatdy maňa diýe. Menem daýdajan duruň diýdim diýe, siz diýe ýalňyşýaňyz diýip aýtdym diýe. Bu pulu özüňizde dursun, ene de menem size ýene kömek bolsun diýip diýe, pul bereýin diýip düşdüm, ýüregimden, ak ýüregimden ýagşy niýet bilen düşdüm diýip aýtdym diýe. Ýanky diýe durup diýe seretdi de diýe, bäh diýe ýalňyşaýanmykam onu, ay garrylykda näçe oglum, garrylygam özüniňkini alýada diýip aýtdy diýe. Menem onsoň diýe sora berdim diýe, daýdajan näme üçin giýişden soň beýdip, özüň ýeközüň gezip görsiň, bir çağaň zadyň ýokmy diýip soradym diýe. Olam diýe, wagt diýe, çağama bad bolýan diýe, aradan aýrly diýipdir, dünýeden ötdi diýip aýdypdyr. Ne diýe, men ýeközümle diýe, başyma diýe çağalarynam goýup gitdi diýip aýdypdyr. Onsoň anon bir yan ýollaşy zady ýokmy diýip sorapdyr bolýan. Yan ýollaşam bar bolýanam, biz iýdanam, çağalarynam iýdanam, garaz öz aladasy özüne ýetik gawa biz bilen näli aýtdy diýe. Şoň üçinem diýe bir manat bolsun diýip diýe, şol ýalyk diýe giýişlik diýe çykkan diýe, bolonja zatlar äkidip tawsar ýan şoň bilenem şeýdip çağalar ekleýän diýip, ýetimler ekleýän diýip aýtdym diýe. Aýdypdyr ýanky daýda. 3 sanyk ýetime şeýdip seredip börnüp aýdypdyr. Menem diýe, ýanky diýe, öz gönümden çykaranym berdim diýe, o janyň sag bolsun diýip aýtdym diýe. Ýanky diýe durup men gule gurrun etjek boldy diýe. Öz başyndan geçiren zatlar gurrun berdi diýe. Menem diýe holukýan ýerim bolman soň ay bolýa gurlaşmana da adam ýokdur diýip diýe. Ýanky durup diýe gurrun döş boldum diýe. Garaz bir açyk şahta açyldy diýe. Maňa diýe sag bolsun aýtdy diýe. Menem oňa sag bolsun aýtdym diýe. Janyň sag bolsun diýip diýe. Ýaxşy dilegler etişdikde şeýdip mene öz ýoluma aýtdym diýe. Ýanky daýda da öz işler bilen dowam etdi diýe. Garaşylar ýalyk ýagdaýlar boldy diýip aýdyp berýär. Ähli janyň janyňyz sag bolsun dostlar, saglykda bolşalyň, sag bolun.